ki öten zamanyň ulanyşy barada gurrun etip geçeliň. Öten zamanyň ola geçen bolup öten zamanyna ýagny öň bolup geçen zatlar bardy gurrun etmek üçin ulanylýar. Ýöne diňe mysal üçin past perfect diňe ol simple past tense barada gurrun etip geçeliň. Şöyle ýokary ýazaýyn. Uses of simple past tense. Öten zamanyň ulanylşy. İlki bilen ýygdyrylýar. Birinçi. Öten zamanyna bolup geçen, ýani öten zamanyna belli bir wagtda bolup geçen zatlar üçin ulanýar. Misal üçin näet bilen to talk about gutsoran olmaly ama completed olmaly. Completed actions in the past. Öňe zamanyna bolup geçen zatlar. Olam ýanky belli bir wagtda, misal belli bir ýylda da with näme diýeli specific time. Misal belli bir wagtda bolup geçen. Misal üçin näme diýsek bolar? I visited London. Ýa-da misal üçin I visited Paris olsun. Paris last summer. I visited Paris last summer. Men Paris'e geçen Toms'ta bark gördüm. Ýene misal üçin she wrote a book in 2020. She wrote a book in 2020. 2020 ýylda kitap ýazdy. Indi ikinji ulanylşy. İkinji ulanylşy ýanklatary bolup geçen näçelermi? Şol. İkinji ulanylşy olam öten zamanda bolup geçen ýöne ýygyderlik. Ol hereketden soň. Misal üçin onu näet ýazalyny? To describe a series of öten zamanda bolup geçen olmaly. Past actions. Öten zamanda bolup geçen hereketler ýygyderligi. Ýygyna. Misal one after another. Kıskaça ýazalar. One after another. Kıskaçyk bolar ýaly. Misal üçin I woke up. Öten zamana şeýlemi? I woke up. Brushed my teeth. And went to school. Yerden turdum. Dişimi ýudum. Tamam, mektebe gittim. Ondan ýene näme bolar? He entered the room. Otağa girdi. Ondan näme diýsek bolar? Sat down. Oturdy. Sat down. D-O-W-N. Sat down. And näme etdim? Zaten okuma başladı. And started reading. Reading. Bir hareket bolup geçdi. Ondan soň meni beýle hareket. Ondan soň woke up, bir hareket, brushed, ikinji hareket, went, üçüncü hareket, entered, sat, started, ýygyderlik bolup geçen hareket.
Inni üçüncü ulanyş bolýarmy? Üçüncü ulanyşy. Öten zamanlaky enlikler ýa-da öten zamanda köp wagtlap eden hereketlenme, zatlamy ýöne used to'suz hemem would'suz diýip alar şuny. To describe past past habits öten zamanda enlikler adam köp wagtlap bolup geçen hereketler or repeated gaýtalanan hereketler repeated näme diýeli actions inni ýaňgaýtmaly without using inni geplemede şol ulanamdyk diýjek bolýarna without using used to and would used to ne would ulanman. Ine bular ýalatjak bolsak mysal üçin soňundan time expression gelmeler often ýa-da often always often ikisem dogry often diýip aýtsaň bile often ýa-da always mysal üçin when I was a kid kiçik wagtym I played outside dasa oynadym outside haçy günne every day men kiçik wagtym dasa oynadym sonra used to ulanmadyk when I was a kid I used to play outside diýmedik düşüniklämi when I was a kid I played outside every day çağa wagtym günne dasa oynadym haçyn ýa-da they visited kimi diýeli visited their grandparents diýeli parents grandparents haçan every summer diýeli they visited their grandparents every summer olar her tomuzda ene atalaryna barýardylar mysal üçin gezmek barýardylar düşüniklämi öten zamanda enlikler ýa-da gaýtalanan hereketler mysal üçin her gün her neme her tomuz ýa her gün her gyş şuraya gaýtalanan hereketler ýa-da enlikler mysal üçin okudylar boýnuma gitýänmişin günne diýeli şu enlik manysynda inni 4-nji ulanyş bolýarmy 4-njimi göreli 4-nji ulanyşy ýanky ýaly bolam öten zamandaky ýagdaýlar ýöne häzir edemok inni onu ýazalar mysal üçin to describe past states or conditions inni şu edemok dary şonu mysal üçin something that was true back then mysal üçin true in the past ýöne şu edemok but not now mysal üçin ýa şu däl şu edemok öň bolup geçen öten zamana bolup geçen öten zamana dogry ýöne şu şonýal däl şu zat mysal üçin he was a näme diýeli a great mysal üçin football player Belgian American football ýa-da soccer player inni futbol diýen bolsaňyz futbol ile umuman Amerikan futbol gözüňe gelmeli. Sebäbi umuman men geçen neme sapaklarymdaky şu leksiýa görnüşdäki sapaklarda umuman Amerikanyň stiline degişli ulanýan. He was a great football player. Düşüniklämi? Ýa-da mysal üçin aýdaly she
had a dog when she was when she was a child. When she was a when she was a when she was a child. Küçük vakti, çağ vakti son gücü vardı. Ön vardı, şu an yok. Ön go futbol oyuncusu değil. Şu an belki aradan çıkanlar. Ya belki şu an oynayan yoktur. Çünkü değil mi? Şimdi beşinci. Beşinci ulanılışı. Beşinci ulanışım reported speech tipi gördün mü? Reported speech. In reported speech. Speech. Ya da indirect speech'im değil ya. Indirect speech. Ana son eski görün olsanız, ana son adam öten zaman olanya. Misal üçün, he said that he was tired. Ol ýadadım diýdi. Ol maňa ýadadım diýdi. Ol aýtdyn birini gurun berýän-de, sen birine başga ýer bardy gurun berýän. He said that he was tired. Ýa-da she told me that näme diýeli? She missed me. She told me that she missed me. Şu yankı näme? Report speech ya da indirect speech. He said that. He said, he showed me. Çünkü ondan sonra ise 5-nji oldu, 6-njy ulanışı. 6-njy ulanışam ötün zamanda bolup geçen çäreler ya ýagdaýlar ýa-da soňmeňde hikaýalardaky zatlarda gurrun berilenden. Şün in stories and narratives. Ötün zaman for past events. Misal üçün erteki okudan şunu ýaly başlayanlar. Once upon a time näme diýeli? A princess misal üçün lived in a misal üçün in a castle. Once upon a time, ertekden story. A princess lived in a castle, and then she went out to play with her ball near the lake. Then she met a frog. O kakordon sol ertek manida. Şunu değil mi? Yine misal üçün aydalı yeni sorular erteklerde the night fought misal üçün bravely ertekde ya da narrativde right? Bravely and olarak söylemeli and misal üçün defeated the dragon. Ertekde ya da gurrun berlenen. The knight fought bravely and defeated the dragon. Şunuk mu? Solar ýaly. Ertekli atlar gurrun berlendi. Ondan soň 7-nji ulanışı conditional sentence diýip geçýär, conditional. Ana şonu ulanýar. In conditional sentences. Conditional so other sentences. O haýsynda second conditional ulanýar. Second conditional
null, and past öten zamana näme diýilen? Unreal situations. Misal üçin second conditional umuman bolmajak hatta şeýlemi? Misal üçin aýdalyn. Misal üçin second conditional bolsa if ile başlamaly. If I had näme? Kitaplarda okudan bazı şunu ýazylýar. If I had a million dollars, I would travel the world. Misal üçin ada ýene soraly kitaplarda ulanýan nimeler bar. Misal üçin if he studied misal üçin harder, köprek okuwan bolsady she could näme diýer misal üçin pass the test. Misal üçin testde geçmändir diýelim. Could pass the test. Indi if I had, I would. He studied. Oh, she diýip dursa berek. She bolmaly misal he bolmaly. If he studied harder, he could pass the test. Çunuk he could. Çunuk if he studied harder, he could pass the test. Etmedi ýöne eden bolsady. Ýok ýöne bolan bolsady. Çunuk ini näsinji 8-nji ulanýşy. 8-nji ulanýşy. 8-nji. Misal üçin ötün zamanyny bir arasy bölünen hereketler bolýar. Misal üçin interrupt bolan hereketler. To talk about an interrupted past actions. Ýöne nimeler ulanmalar misal üçin using misal üçin when or while elgartdyr. Misal üçin näme diýelim? When while ulanmalar misal üçin I was watching TV and when ulanmalar when the phone rang. Telefon zırlandı men kino oturdum. Rang öten zaman. Ring öten zaman rang. Çunuk. Misal üçin she was cooking when when her friend arrived. She was cooking dinner when her friend arrived. Was watching oturdum. Soň interrupt bolýa. Sebebi telefon zırlaya. Çelam. She was cooking nahar üzerip durdy. Soň interrupt bolýa. Sebebi näme etýär? Jorasy gelýär. Çunuk. Ondan soň 8-nji ulanýyş boldy, 9-njy ulanýyş. 9-njy ulanýyşam inni has mülakatly boljak bolýar, sana solar ýaly ýerlerde ulanýan misal polite. In polite expressions. Inni
näme diýmek? Misal üçin I um I wonder I wondered öten zamanda I won I wondered birda kotyjymardyr şol ýa-da I thought şunuk misal üçin I wondered if you could help me. Bana komet bilmersin diýip ýanky wondered öten zaman. Ya-da misal üçin I thought you might näme diýerler like this book. Şunu halaryň diýip pikir etdim şu kitaby. Wanted'am diýsem bolýar. Misal I wanted to ask you I wanted to ask you something. Ana şolam bolýar. Ne has mülakatly boljak bolamyzda ulanýan sözlemler. Buraya gaýtala geçelim. Simple present tense, simple past tense yani öten zamanlarda gurulňan ötür. Simple past tense ulanýy. İlki bilene geçmişde bolup geçen ýa-da gutoran belli bir wagtdan bolmaly. Visited öň bark gördüm haçan belli bir wagt. Road haçan 2020-nji ýylda. Çünük belli. Ondan soň bölek öten zaman hereketler. Biri belekiden soň gelmeli. Ýerden turdy, giyişini ýuwdy, mektebe gitdi. Girdi, oturdy, okap başlady. Çünük past habits, öňki enlikler. Used to'lar etmeli. Used to etseň bolýar. Used to suz ulanýan öten zaman gorkajak bolumda şaýda. But when I was a kid, I played outside every day. Ana şol ýagny. Past habit çağa wagty öten zaman şeýlemi? Tasada oýnapdyr. Günne. Her tomuzda enelerine gitýär eken. Enlik. Ya-da gaýtalanan hereket öten zaman. Past tense. Past states the conditions that was true in the past but not now. Öň dogry bolan ýönelik wagtda däl. Misal he was a great football belki oýnayan eldir. She had a dog, iti bady, güjü bady ýöne. Şu ad ýok, belki aradan çykandyr iti. Ýa-da şolar ýabrda bolandyr, ýa soň it saklasy gelen eldir şolar ýagny. Altynjy reported speech or indirect speech. Ol maňa aýdyp, he was tired. He told me said şol ýanky reported speech bolýar. That she was tired and she missed on öten zamana. Ondan soň ertekler dokanada başlayan once upon a time that ertekler başlandy. Princess lived in a castle the night fought öten zaman defeated çünük. Ondan soň second conditional bolmadyklar köpüň çaýdalarda arzular zatlar aýdylanlar. If I had $1,000,000 that öten zaman would studied could. If he studied diýsek in okan olsa if he studied harder he could pass the test. Geçmeyi başarırdı diýen manada da could. Sekizinci to talk about the interrupted past actions. Misal üçin öten zaman burada edip durgan. Söz telefon zırlap seni böyle sol manada. Öten zaman bölün seni. Bölün seni öten zamana bolup geçen hereket ýani şu hereketden sen burada edip oturan işin böyle. Şu hareket. She arrived while she was watching TV. Her friend arrived while she was watching TV. 9. Polite expression yani mesela birinin gana var I wondered if you could help me. Ya da I thought you might like this book. Ya da mesela yani kaçma. I wanted to ask you something diyen benim soru soruyan.
Solar has mülakatly görnüşde, yani polite expressions da ulanylýar.